Berdimuhamedowlar. Üç liniýa gaz turbasy size ýetmedi. Türkmenistan halky. Berdimuhamedowlar. Serdar Berdimuhamedow. Emma welin halk üçin edilýän bähbitli iş ýok. Salam aleýkum Türkmenistan watandaşlary. Haçana çetin bu gezmeli. Gaz ugrundan, gaz edaralaryndan çykmadyk ýerimiz galan ýok. Indi internete goýmasak başga ýagdaýam çyda bilemiz ýok. Prokuratura galan ýok, hemme ýere çykdyk, ýolbaşçyya çykmadyk ýerimiz galan ýok. Mekdeplerde wapşi ýok, okuwçylar hemmesi hem kesel. Garrylar, garrylar bar ine, inwalidler bar, nime etmeli? Ýurdumyz egesiz emesdir, egemiz bardyr. Gaz ýok, nije ödermeli? Mekdepler hemmesi biraz biraz hemmesi edaralara Ýaş beçeleler bar, inwalidler bar, özümizem jan saklabilemiz ýok. Bular handak jan saklaýdy men bilinmen. Gelip bizleriň öýümizde ýaşaň. Sizlere öý beremiz, ýer beremiz, meýman edemiz, geliň. Barynmaz. Näme üçin bizleri bir aýdan beri saklap oturypdy aldalap. Eneňe barsaň ataňa bar, ataňa barsaň guwaňa bar. Bizleriň öýümizde wapşe gaz ýok. Köçelerimizde hem ýok. Hiç ýerde hem ýok. Okuwçylarymyz hem ýoluna çykamyz. Türkmenistanda bu gaz ýakan zyna bu gazyň nemesi şumu? Puluny desen gelerler ýüwrüp. Gaz goýbermäge gezek gelende birtdesi gelmedi. Eger siz mi ýa bu ketteler näme üçin oturyp bizlere garamajak bolsa. Görüňler şu turbany görüň bana 200 hojalyk şu turbadan gaz ýakady. Bizlere ýetermi şu gaz? Dogrumy şu? Hemme sizleriň görüňler barlaňlar derňeňler. Kesip aldy. Kim alyp Mekdepler soňra jaýlar betler hemmesi ýa. Şonuň üçin bizler şu ýyl gazda kim sen oturtma. Gaz ýok bu trasy getirip jaýyna goýdular. Şunça hojalyk hemmesi hem gaz ýok çykyp Dänew etrabynyň Babadaýhan birleşiginiň Ýalkym obasynyň 200 hojalygyna, Maý obasynyň 500 hojalygyna, Furman obasynyň 500 hojalygyna, Zeripçi obasynyň 400 hojalygyna, jemi 1600 hojalygy gyş aýynda gazsyz goýup, Serdar Berdimuhamedow, Soň siz halkyň bähbidine işleýän diýýäňizmi? Indi bizi diňläň. Berdimuhamedowlar siz 2021-nji ýylda Hytaýa 34 milliard kubometr gaz satdyňyz. Üç liniýa gaz turbasy size ýetmedi. Öz bähbidiňize dördünji liniýa gaz turbasyny çekip, 65 milliard kubometr gazy satmany öz öňüňizde maksat goýduňyz. Bu zatlaryň hasaby halka berilýärmi? Berdimuhamedowlar, siz on bir aýyň içinde 9 milliard 280 millionlyk gazy Kitaýa satdyňyz. Emma welin halk üçin edilýän bähbitli iş ýok. Beçeler ine şu oturanlar hemmesi menden menden tohum ýazylan adam ine şular. Şu beçeler ine şular. Men 37-nji ýyl 37-nji ýyl 37-nji ýyl 86 ýyly kellemden ötürip men aýagym ýer tutandan bäri kal hökümediň işinde işledim. Aýagym ýer tutup ana şahtasyny sürdüm bu kolhozyň malasyny urdum. Kültebatyryny urdum. 200 kilolap pagtasyny ýygdym. Ondan kurdagyny tutdum. Hemme işini hem işläp 57-den 56-dan ta 69-a çenli kolhozyň işini işledim. 69-dan soň hökümetiň aýlykly işinde işledim. Ahyranda işledim. Bir 10-15 ýyl. Ana indi elden, aýakdan kaldym. Eller maýyp boldy. Ine hem sowukdan, salkyndan alyp. Ene burada indi şu oturanlar indi 13 adam bir semýada 13 adamdan 3 kommunat jaý. E, bugün erte armiýada Nevren bar. Bu hem ýene bir hepdeden geledi. Bu jaýa hiç kim sygan ýok. Alaly, oňaraly desek güjümiz ýeten ýok. Pul ýok, islän adam ýok. Hawa. Indi meniň ine şu tohumdan menden ýazylan hojalyk ine şu. Men indi isläp bilinmän 86 ýaş. Islemege güjüm ýetmedi. Kömek etjek adam ýok, galan hökümet bir-iki million kömek edip otyr, şoňa hem şükür. Iňden miňe razy men, Alladan razy men. Hawa. Başga ýandan kömek ýok. Men indi o armiýadan gelen nebremem gelse uýam. Oňa hem öý gerek, jaý gerek, semýa tutmaly, bala-çaga bolup bakmaly. Hökümete hyzmatkär ýetişdirmeli. E men kaýsy köçede ýaşajagymam bellisi ýok. Hawa. Maňa indi hökümet indi rehmi gelse kömek etmese başga mende maňa başga kömek ýok hiç kimden. Hawa, ine şundak oturyşymyz ine eller bolsa maýyp boldy. Sowukdan salkyndan alyp. Ýok. Türkmenistan halky bu gün el ele bolup birlikde hesap sorama wagty gelendir. Berdimuhamedowlar ezmäň halky. Halkyň gazabyna uranlary unutdyňyz öýtýän. Berdimuhamedowlar bu zatlaryň hasabyny halk sizden sorar.